Essalamu aleýkum hormatly adamlar. Araňyzda hemmäňiz kompayler gurnadyňyzmy? Gurnap bilmedik kan kompayler. Ýa-da geçen şu birinji sapakda biz Hello World edipdik. Şony işledip görmedik barmy araňyzda? Muny näme üçin soraýan? Sebäbi şu sapaklary başlatmagyň düýp maksady adamlaryň programmirleme öwrenmegi we özüni şol ugurdan ösdürmegi bolup durýar esasy maksadymyz. Şonuň üçin diýjek bolýan sorag bermäge çekinip, zat edip, neme edip yza galyp görmän diýende. Eger bir düşünmeýän zadyň bolsa ýa-da daşy kompayler gurnap bilmedik bolsaňyz aýdyň arkaýyn gerek bolsa diýjek bolýan Telegramda neme edip bilersiň. Men ýekän-ýekän düşündireýin step by step. Nädip neme kompayler gurnamalydygyny. Bu gün üçünji sapagymyz. Geçen sapak öý işi bir adam ugratdy maňa. Indi geçen saparky öý işimiz nämedi? Şony ýatlaly. Bir daşyndan n sany okamaly we birden n çenli sanlaryň jemini tapmaly geçen saparky öý işimiz. Etdiňem hemmäňiz, edip bilmedik ýa kynçylyk çekýänler barmy? Şu wagt notepad görünýärmi ekranda? Şony işledip görelim mysal üçin. Birden ona çenli diýip näme açdyk? Birden ona çenli şu İsmailiň uradan öýi şu. Mysal üçin näme edeli? GCC Birden ona çenli nokat C diýip ýazýas welin, näme edýärdi? Compile edýärdi. Exe faýl çykarýar. A nokat exe diýip faýl çykarypdyr. Şu wagt A-ny işledýäs. Näme how many numbers will you enter diýýär. 5 sany san diýeli. Haýsy sanlar? Şimdi bar. 2, 3, 4, 5. Birden 5 sen sandan jemi näçe bolýar? 15 bolýar, dogry. İsmailiň öýi da geçen gezekki. Indi programma seredýäs. Programmada nähili? Näme? Notepad-am görünýär şu wagt. Şol wagtyň özünde. Görünmeýän bolsa bir minut. Ne eden öý işi? İsmailiň the sum of n numbers diýipdir. Include standard input output hash biram include standard lib hash we esasy funksiýalydyr integer main int i deňdir 0 diýýär başda. Näme variable'lar başda ýazamyzda Ilkinji bahasyny berse gowy bolýar. Käwagt sistemaň özi ýalňyş bahalar hem berip bilýär-de. N deňdir 0, M deňdir 0, sum deňdir hem 0 diýip 4 sany variable goýupdyr. Onsoň how many numbers would you like to enter? Ýani türkmençe ýazaýly. Näçe san girmekçi? Scanf n okaýar. Onsoň enter numbers diýen while loop ulanypdyr. While i kiçidir n diýýär. Scanf diýip okaýar. I-ni goşýar. I, i deňdir i i deňdir i goşmak bir diýseň hem bolýar. Şu taýda. Sum san deňdir san başdan ola deňledim, aw deňläpdir. San deňdir san goşmak m diýip görkezipdir. Printf näme? Berlen sanlaryň jemi diýýäs. Samy diýýäs. Ona return 0 diýýäs. Indi täzeden şuny işledeýin. Näme edýäs? GCC birden n çenli C diýen faýl iş edýär şeý diýip. Compile etdi. A nokat exe çykardy. A basýas. Näçe san girmek diýip berkede. Ýagny türkmençe urdy, ýagny inglizçe durdy. Mysal üçin 3 san gireli. Haýsy sanlar bolsun? 50 70 biram 80 bolsun. 200-e deň eken. Dogrumy? Dogry. Indi ikinji öý işe seredýäs. Ikinji öý işde näme? Bir san girýär, täk sanmy, jübüt sanmy şony bilmeli. Biram mundan soň öý iş edenleri nirä ugratmaly edeliň? Biram şo mesele bar, häzir sapagyň dowamynda gürleşeris. Ine programmamyz näme? Odd or even number diýär. Täk ýa-da jübüt san diýär. Bärde geçen sapakda aýdypdyk. Şuny ýalak iki sany bölmek goýulsa, ondan soňky ýazan zatlaryň hiç bir programma täsiri ýok-da. Ö diňe näme sen ýazandan soň başga bir programmany okanda düşünmek üçin gerek. Ýa-da özüň belli bir wagtdan soň gelýän ol ýadyňa düşenok-da, nähili gürleşeniň, nämeler ýazanyň. Şonuň üçin şuny bellik goýsaňyz gowy bolar programma ýazaňyz. Öý iş 2 diýipdir. Include standard input output hash, include standard lib hash diýýär. Int main Int n deňdir 0, i deňdir 0. Printf enter näme? Sany giriň diýýäs. Scanf tip okuýar. Gör näme edipdir-de. N şul mod diýmek bolýar-da. Ýagny N mod 2 diýmek, N 2-ä bölende galyny näçe bolýar diýmek bolýar. Eger diýäs, eger if N mod 2 deňdir 0 bolsa, onda sanymyz diýäs. Prosent D diýäs, onda N ýazylýar awtomat. Jübüt san diýäs. Else sanymyz täk san diýýär. Indi näme edýäs? İlk bilen adyny üýtgedýäs. İlk ýanky faýl pozaýyn. Täze soňam rename bilen adyny üýtgedýäs. Birden 10 çenli sini täk jübüt nokat c diýip üýtgedildi. Seredýäs, ana täk jübüt diýip çykdy. GCC täk jübüt nokat C diýýäs. Compile etdi. A nokat exe çykdy. A nokat exe girýär. Sany giriň diýýär. Näçe gireli? 7 gireli. Sanymyz 7 täk san diýip çykarýar. Ýene zat gireli. Mysal üçin 8 diýeli ýa-da 500 gireli. Sanymyz jübüt san diýýär. Ýagny Ismailiň ugradan öýüşi dogry eken. Indi bu günki sapagymyza geleliň. Bu gün näme öwrenýäs? Bu gün öýüşlere gözden geçirdik dogry dälmi? Näme öýüşlerimiz? Bir daşyna en san okamaly, birden ene çen sanyndan zemin tapmaly. Birem daşyna en san okamaly we täk san ýa-da jübüt sandan anyklamaly. Ismailiň öden öý ýalňyşrak eken, ol ara birden ene çen sandan diýip ýazypdyr. Sen ol en san sany goşupdyr da. O neden beýlekini hem edip bolar ony ýöne. Birazcık düzetmeleri bar da. Indi bu gün näme geçýäs? Geçenki öý işimiz. Geçen hepdäňki. Size şu PDF-im neme oklaýyn. Gözden geçirjeňiz bar bolsa. Bardymy PPT presentation? Indi. Bu günki sapagymyz for loop. For loop while loop'uň umumylaşdyrylan görnüşi bolýar. Ýagny while loop'da nähili geçen sapak ýadymyza salsak, while diýýäs, içinde bir şert bar, condition. Şu condition dogrumy ýalňyşmy barlaýar. Ýani i kiçidir n diýsek, şu şerte görä içinde blogy işledýär. Soň ýene başa gelýär şeýdip. Şu blogy işletip durýar-da. Indi bärde for loopda näme? For loopda 3 sany biziň şertimiz bar. Birinji şertimiz näme bolmaly? Hökman başlangyç bolmaly. Dogry dälmi? Ýagny o başda haýsy näli haýsy variable görä for loop işletjek bolsa, şoň başlangyç bahasyny bermeli. Ikinji şertimiz bolmaly. Üçünjem artdyrýas ýa-da azaltýan ýerimiz bolmaly. Ýagny for loop'uň işleýşi umumy aýdanda şon ýalyrak. Indi while we for loop ýagdaýa baglylykda ulanylyp bilner. Ýagny ikisi hem ýerini çalşyp ulanylyp bilinýär aslynda. Ýöne hersini nähili diýsemkäm. For loop aslynda belli bir yzygiderlilik bar bolsa ulanylýar. While loop has köp şerte görä üýtgeýän nemeler bolsa şonda ulanylýar-da. Muň while loop bilen for loop'uň birinjiden aýanky aýdyş neme şu üýtgeşligi we ikinji nemesem kompýuter bilýän bolsaňyz birnäçe instructionlara bölýär. Içindäki berilýän funksiýalary, ýagny prosesler bolýar-da. Ondan şoňa görä bizde branch diýilýär-de, if, ýagny şert bar bolan ýagdaýynda kompýuter şu şerti barlap, şu şertiň ýagdaýyna görä hereket edýär. Şoň üçin for loop bolan ýagdaýynda while loop-a görä has çaltrak işleýär prosesorlar. Indi şu boýunça bir mysala geleli. New share diýeli. Şu notepad for loop nokot C. Näme edeli? Include standart input hash. Mysal üçin geçen hepdeki öýüşimiz bar da näme? Birden n çenli sanyň jemini tapýan programma ýazaly for loopda. Integer uh, int main diýýäs. Görünýär şu wagt diýme, notepad. Printf uh, n sany giriň diýýäs. Scanf diýýäs. Prosent D. N Integer n diýýäs, biram sum diýýäs. Sum üns beriň bolsa başda 0 diýip belledim. N-e bellämok, sebäbi n barybir daşyndan okýar. Başda hiç ulanamzok-da. Biram i i diýeli. For i deňdir noldan, e, birden i kiçidir ýa deňdir n bolsa i goşmak goşmak diýýäs. Sum deňdirim sum goşmak i diýýäs. Printf birden ene çenli sanlaryň jemi diýýäs. Bärde-de ilk n diýýäs, soňam sum diýýäs. Şuny işletip göreleni. For loopdy GCC for loop nokat C diýýäs. Işledi. En sany ýeriň diýýäs. Näçe diýeli? Mysal üçin 5-e çenli ýa barlap görüpdik-de, 5 diýip göreli. 15 diýýär. Ýani birden 5-e çenli sanlaryň jemi 15 diýip beripdi. Indi şu taýda geleli. Düşündirip başlaly indi. Taýlar düşünikli dogry däl. Int başda n variable belleýäs, i variable belleýäs. I-nem başdaky bahasyny beremok, sebäbi näme üçin? For loop'uň içinde başlangyç bahasyny berýän barybir. Soň sum diýmän jemi diýen şuny. Şu taýda int n deňdir n belledim, variable'lar belledik ilk soň i Soňam şu taýda sum durdy, ony jemi diýip üýtgetdim. Täze variable belledim de. Soň jemi deňdirem Jemi goşmak aý diýýär-de. Indi şu taýda bar, kompýutere täze başlanlar üçin mysal üçin 5 deňdir 5 goşmak bir matematikada ýok zat-da, şonuň ýaly zat. Emma kompýuterde şunuň ýaly bir zat bar. Jemi deňdir jemi goşmak bir diýip bilýär. Sebäbi näme üçin? Şu taýda bahasynyň üstüne şu bahany goşýar-da, jemini ýene şu özüne ýazýar-da. Ýagny artykmaç goşmaça variable ulanyp oturamzokda. Şo bir zadyň içinde ulanyp bilýäs. Indi bärde for loopda ýagny näme etdik? Başlangyç bahasy bar diýipdik ýagny fun nemede prezentasiýada dogry dälmi? Başlangyç bahasy i deňdir birden başlaýar diýdik. Bärde şert bar. Haçana çenli şu şert dowam etmeli? I kiçidir ýa deňdir n bolsa. Ýa-da şuny kiçidir N goşmak biram diýip bileris. Soň her gezekde her bir krug bir krug edip edip bolan soň näme etmeli? I deňdir i goşmak, i goşmak goşmak diýmek näme diýmek? I deňdir i goşmak bir diýmek. Şo bir zat bolýar-da. Täzeden işledip göreýin. Hmm, ha, görünýärmi näme gara ekran? Hemmäňize? Görünýär diýýäňiz. Indi şu programma error berdi. Näme error berdi? Görünýär dämi hemmäňize? Nokatly otur ýok diýýär Mehmet. Nirde nokatly otur ýok? Näçinji setirde? Nokatly oturlar dogry ýaly, göwnüm bolmasa. Näçinji setirde nokatly otur ýok? Indi şuny ýaly ýalňyş bolanda, ýalňyşyň iki-üç görnüşi bolýar. Kompile edeňizde. Indi özüňiz programma ýazyp başlasaňyz diýip aýdýan-da. Birinji error bolýar, soňam warning bolýar. Error bolanda şo ýalňyş sebäpli kompýuteri doly kompile edip bilenok diýmek, ýagny işlänok diýmek seň eden ýa-da programmaň. Warning bolanda seň programma içinde käbir zatlar soňy bilen başga ýalňyşlara ýol açyp biler diýýär. Ýöne häzirlikçe şo ýalňyşy göz öňünde tutmazymyzda işleýär diýdi ol ýa-da warning bolanda. Ýagny ikisem bolmaly aslynda hakyky doly işleýän programmada. Indi şu programma gelýäs. Şu gara ekran görünýän bolsa näme diýdik? For loop 11.47 diýip görkezýär şu taýda. Ýagny 11-nji setiriň 47-nji karakteri, ýagny 47-nji harpynda error diýýär, näme diýýär? Sum yzyndan hem undeclared first use in this function diýýär. Ýagny şu taýdaky sum birinji gezek ulanylýar diýýär, declare etmänsiň diýýär. Olam näme üçindi? Ýagny sum diýip bir zadymyz bardy, biz ony jemi diýip üýtgedipdik. Şoň üçin işlän eken programma. Indi bärde indi notepad-a gelýär. Notepad-a gelýär. Näçinji setirdi? 11-nji setirdi. Aşakda görkezen 11-nji setire geldik şu wagt. Soň nämedi? 47-njidi. 47-ä geldik. Ine şu sum dur gördüňizmi? Oň ýerine näme bolmaly? Jemi bolmaly bizde. Şu jemi de üýtgetdik. Sahranit edýän. Indi täzeden iş edýän. Ha, başlan. Täzeden iş edýän. Indi aşy, indi ýalňyşlyk berenok. Indi ýazýan A diýip, n sany ýerinde n sany ýeri näçe bolsun? 10 göreli. Birden 10 üçin sandan jemi näçe? 55 mikä? Hmm. 10 köpeltmek. 11 bölmek bolýar da 55 bolýar. Dogry. Düşünüklimi? Düşünmeýän ýeriňiz barmy şu wagta çenli for loop boýunça? Düşünen bolsak dowam edýär. For loop bilen bagly şulardan ybarat. Daşyna n sany okamaly we birden n çen sany jemini tapmaly diýýär. Eýýäm tapdyk. Indi size gyzyk geçen sapar sorama ýatdan çykartdym. Bu gezek sorag gyzykly sorag. Indi kompýuter almaga barsaňyz, mysal üçin bir ýere kompýuter almaga barsaňyz, näme diýip soraýarlar? Hard disk bar içinde, dogry dälmi? Hard disk. Onsoň hard diskleriň iki görnüşi bar. Ýagny magnetik hard disk bar, biram SSD diýýärler-de. Näme SSD? S storage device. SSD näme diýmekdi? Şu prezentasiýa görünýärmi? Düşünikli. Indi sorag size. Kompýuter almaga bardyňyz diýeli. Nämeler bar? Hard disk bar ilki bilen laptop aljak bolsaňyz, dogry dälmi? Hard diskiň iki görnüşi bar. Storage device. Ha, solid state drive diýilýär. SSD diýmek solid state drive bolýar. Indi iki dürli hard disk bar. Bira e, magnetik hard disk bar, biram SSD, e, solid state drive bar. Siz haýsyny saýlardyňyz? Mysal üçin, kompýuter almaga bardyňyz. Sizden soradylar. Iki görnüş bar. Mysal, şowur, mysal üçin, näme diýeli? Sony Vaio diýeli. Şu wagt bilemok, Sony Vaio çykarýarmy? Biz kiçikä iň gowy nemeler, kompýuterler Sony Vaio-dy. Haýsyny saýlardyňyz? Mehmet SSD diýe. Maýylam SSD diýe, Ismaýylam SSD diýe. SSD diýen bolsa näme üçin SSD saýlardyňyz? Ikinji sorag. Sebäbi. Hard disk saýlajak ýok araňyzda, dogry dälmi? Çalt diýip jogap berýär Ismail. Elbetde SSD bilen hard diskiň tapawudy barada gysgaça aýdyp geçeýin. Hard disk bolanda bir magnit ýaly birje okaýanja nemesi bolýar. Şol magnidiň içinde näme okajak bolsa şoňa gidip tapýar-da şo taýda şo taýdaky maglumaty üýtgedýär. Şon ýaly işleýär. Elbetde şo bir ýekeje ruçkanyň şo aýlanyp durmagy näme edýär? Hmm, belli bir şek belli bir ýagdaýda proses haýalladýar. Haýalrak bolýar-da proses. SSD-niňkä görä. SSD-de nähili bolýar? SSD-de islän ýerinden islän ýagdaýda okap bilýär, ýöne oň nähili minuslary bolýar? SSD hard disklerde iň kiçi ýazylýan ýere page diýilýär. Ýagny sahypa bolýar türkmençe. Onuň page-den ulusy näme bolýar? 64 sany sahypa bir ýerik emele gelse-de blok bolýar. Ýagny blok diýilýär. Indi SSD-iň erbet tarapy näme? Şu wagtky hard disk hemme şon ýaly işýär. Ýazanda bir sahypa ýazýar, mysal üçin. 64 sany sahypaňa birinji ýazýar. Sen mysal şu Word faýl açdyňda täzeden bir zat ýazýaň. Şonda näme edýär kompýuter? Öňki sahypaňy inwalid edýär, indikili okalmaz ýaly edip goýýar-da, täze sahypa ýazýar. Ýagny valid ýa-da empty. boş sahypany açýar-da, şo öňki maglumatlary täzeden göçürýär-de şoňa ýazýar. Şeýdip şeýdip SSD pozan wagty diňe blok hökmünde pozýar. 64 sany sahypany bir wagtyň özünde pozýar. Olam näme edýär? Mysal üçin 1000 sany blok bar bolsa hard diskiň içinde. Birinji birinji blok ýa ikinji ýa şeýdip şeýdip blok azalyp urýar bolýar. Näme edýär? Öňki bloklaryň içinde birlaý aýlanyp çykýar-da victim blogy saýlaýar. Victim blok bolanda iň köp hapa sahypasy bolan blogy saýlaýar-da şo blokdaky bar bolan hakyky maglumatlary alýar-da boş bloga geçirýär. Ondan soň şo blogyň içine hem maglumatlar pozýar. Elbetde bulam ýene-de nädeňde-de hard disk görä çalt. Ýöne şon ýalak minuslar bar-da SSD-niň hem. Ýöne edil şu wagt telefonyň hemmesine diýen ýaly öňler nähili hard serwerler obyçny neme magnitni hard diskler saýlaýardylar öňler. Ýöne şu wagt serwerler çenli, ýagny laptoplaryň hemmesi ýaly SSD geçdi. Hatda bahasy biraz gymmadragam bolsa, ýagny çaltlygy zatlar göz öňünde tutanda, bir SSD-de her bir blogy ýalňyşmaýan bolsa 100 müň gezek ýazyp pozup bolýar-da. Ýagny belli bir wagtdan soň hard disk ulanyp bolanok. Edil o ýagdaý bilen gabatlaşyp görmedim, ýöne şon ýalak minuslar bar. Bu SSD bilen hard disk barada sorag bolan barmy? Ýok bolsa indiki nemämiz näme diýilýär? Symbolic constants constants bolýar. Simwolik üýtgewsiz bahalar bolýar. Mysal üçin diýeli. Mysal üçin nähili mysal bersek gowy bolar? Mysal üçin bir sistema edýäňiz diýeli. Sistemanyň içinde-de ýaňky aýdyşym ýaly şu wagt adaty ýagdaýda kompýuterde bir blogyň bir sahypaň ululygy 4 kilobaýt Linuxda maglumat hökmünde aýdýan-da. Indi siz bir sistemaň içinde ýaňky ýaly victim blogy tapyp, şony pozýan bir program ýazýaňyz diýeli. Gaty çylşyrymly program ýazýaňyz diýeli. Şonda näme etmeli bolýaňyz? Sahypaň ululygyny bir variable içinde berseňiz ýalňyş bolýar. Ýalňyş bolýar. Ony etseňiz bolýar, ýöne bu başga bir üýtgetme mümkin. Ýa-da bolmasa mysal üçin 4 kilobaýt üçin programma ýazdyňyz, ýazdyňyz, 1000 sahypalyk, 1000 e, setirlik programma boldy diýeli. Birdenem näme etdiňiz? Şony 8 kilobaýtlyk sahypada et barlajak bolýaňyz. Şonda näme et bolýar? Bir laý sahypaň ullugy berlen ýerler hemmesini ýekän-ýekän üýtgedip çykmaly bolýar 8 kilobaýda. Şony etmez ýalak, üýtgewsiz baha diýip bir zat bar. Ýagny define diýip ýazylýar. Ýagny define setir simwolik ýa-da simwol üýtgewsiz kesgitli nyşanlar setir hökmünde kesgitlenýär. Ýagny define diýip ýazýaňyz, adyny ýazýaňyz, soň çalyşmaly bahasyny ýazýaňyz. Mysal üçin, programmanyň içinde nähili bolýar? Programmanyň içinde Mysal üçin, ýa programmamyza geleli. Oh. Mysal üçin şu taýda edeli. Define diýýäs. Sahypa mukdary diýeli. Deňdir diýeli. Deňdir diýeli 4 diýeli. Ondan soň mysal üçin şu taýda da printf blokdaky sahypanyň ululygy diýýäs. Prosent D diýýäs. Näme bolmaly? Sahypa mukdary diýýäs. Indi barlap görýäs. GCC for loop nokta C. Error diýär. Näme error bar? Error näme bolup biler siziň pikiriňizçe? Deňdir goýmanyň diýýäňiz. Ýok, deňdirä goýulmaly däl. Mikä diýýän. Indi ýene-de ýaňky ýerik gelýär ine seret. For loop diýýär. 13-nji setiriň 40-njysynda diýýär error diýýär expected diýýär. Ýagny scope goýmaly before number numeric constant diýýär. Print blokda sahypanyň. Sahypadan öň blok näme bolmaly diýýär-de. Hani programma gaýdyp geleli göreli näme bolup biler. Gaýdyp geldik. Üstad oturmyka diýip pikir edýän. Şahsy pikirim. Taýpadan öň. Täzeden hani kompile edip göreli. Ýöne şuny ýaly programmada ýalňyş bolmagy gowy. Ýalňyş tapyp zady dowam etmek adam azan çalt neme edýär-de, öwrenmäge iterýär. Täzeden Define-den soň nokatlatyp goýmadyň diýýär. Define-den soň Nokatlatyr gerek dälmikä? Aýryp göreli hany. Hani işledi. Işledi indi. Edýär. M sany giriň diýýär. 5 diýýär. Onu jemini görkezdi. Blokdaky sahypanyň ululygy 4 görkezdi. Ýagny 4 kilobayt-da. Bärde görýäňiz 15 bilen B birleşip gitdi. Şuny nädip aýryp bolýar bir-birinden? Näme edip aýryp bilerin men? Jogap barmy? Tab diýen. Nirä goýsam bolar tabi? Slash n mi diýýäňiz? Ha, o nirä goýmaly ony? Nirä goýsam gowy bolar? Blokdan öň diýýäň. Ştaýk bolýar-da. Blokdan öň. Goýdum. Slash ýazamda şon ýaly prosent V diýip ýazýar özi. E, kompiler sebäpli näme? Ýa-da 15-den soň diýýän. 15-den soň şu taýp goýanmy? İsmail, bir munt. Şeýle diýin. Şu blokdan öň goýdum. Slash n ýany ony bilemok WordPad näme diýip ýazýar-da, V bilen ýazýar, näme üçindir. 15-den soň diýen şu jemiden soň ýazaýynmy? İsmail. Slash n. Ýok, goşa dyrnagyň içindäki ikinji prosent d. Jemi 2 nokat prosent d. Şondan soň. Ýazdym. Barlap göreli. Bu wagt bu wagt iki ýerde-de ýazyň-da, indi iki setir üýtgetmek mümkin aşaklygyna. Hawa, barlap göreli. Bäş diýýäs. Ha, dogry, ýaňky seň aýdyşyň ýaly iki sap, iki setir üýtgetdi-de, on bäşden soň bir bu neme goýdy. Blokda sahypanyň ululygy 4 diýip çykardy. Düşüniklimi bärem? Indi indiki sapaga öý işimiz. Ýa şu günki aýtjaklarym şulardan ybarat. Indiki sapak öý işimiz geçen sapakda näme geçipdik biz? Geçen sapakda şuny ýaly tablisa geçipdik. Näme görkezýärdi? Mysal üçin 1 Fahrenheit minus 17 Celsius'e deň. Ýa-da 20 Fahrenheit minus 6-a deň. 100 Fahrenheit'em 37 Celsius'e deňde. Şuny ýaly tablisa bar ýadyňyza düşýän bolsa, men häzir nämede ýazaýyn, gruppada goýaýyn gerek bolsa. Indi siz şu ýanky define-em ulanmaly, şonam ulanyp, for loop-am ulanyp, şuny ýalak nemäni çykarar ýalak bir neme programma düzmeli. Programmany düzeňiz soň, ony nirä ugradyp bilersiňiz? Nagmat at Da Vinci SNU ACKR. Şul adresi ugradyp bilersiňiz. Eger problema zat çykaýan ýagdaýynda-da şu ýerden habarlaşyp bilersiňiz. Mysal üçin, şuny ýaly etjek bolýan bolýan, şuny ýaly şuny ýaly kynçylyklar ýüze çykdy diýip. Ine, öý işimiz hem şulardan ybarat. Bu gün bu günki aýtjaklarym şulardan ybarat. Soragyňyz bar bolsa, arkaýyn sorap bilersiňiz. Şu blok, blogam boldy. Nemäň sahypaň nemesi bar? Hawa. Razmeri. Hawa. Şony şu wagt define edip ulanmamyň esasy nemesi näme? Bize gerekli bolýan ýeri şony täzeden bir düşündirseň. Indi define bolanda, mysal üçin, näme diýeli? Ýa define sözi düşünip bildi. Esasy şony ulanmamyň maksady näme şo nemäň içinde, kodda? Esasy maksady mysal üçin şu wagt Linuxda sahypalar bar, sahypalaryň ullugy 4 kilobaýta deň. Dogry dälmi? Mysal üçin indi kabul edýärse 4 kilobaýta deň. Indi senem şoňa görä bir programma düzüň diýeli, uly, 1000 setirlik. Her sapar sahypaň ululygyny görkezeňde 4 kilobaýt diýip eliň bilen ýazaňokda, ýokarda define sahypa mukdary 4 diýip ýazýaň-a. Soň aşakda nirede şu sahypa mukdary daha üçin goýýan bir formula goýmak mümkin ýa başga ýerde goýmak mümkin. Şony goýaňda sahypa muk diýip ýazýaň şo taý ýerine 4 ýazaňokda. Şeýdip ýazýaň, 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 1000 sahypaly programma bol, erte bir günüm alýaňda programmamda 8 kilobaýtlyk sahypalar üçin bir zat üýtgetjek bolýaň. Diýeli, mysal üçin aýdýan-da. Şo ýagdaýda näme edýäň? Iň ýokarda define eden ýeriň bar-a, şo taýy gelýäňde 4-üň ýerine 8 ýazýaň. Aşakdaky hemme zat üýtgäp gitýär awtomat. Düşündiňmi diýjek bolýan zadyma? Hawa, düşnükli. Ýagny, mysal üçin bir üýtgewsiz bir bahalar bolýar, üýtgewsiz. Ony näme variable-iň içine goýaňok. Sebäbi sen ol bary üýtgänok. Bir duran zat-da. Mysal üçin aýdaly. Mysal üçin aýdaly dollaryň kursy diýeli. Dogry dälmi? Indi günde üýtgäp duran zat däl-de, bir alýaň bolýar, şo mydama şonda durýar, dogry dälmi? Emma ertir üýtgäýende-de ýokarda kurs diýip ýazýaň, kurs deňdir şu pylança diýip programmada ýazýar-da, şo boýunça ulanyp gidip otyrsyň. Her gezek kurs gelende şo kurs diýip ýazýaň, şo ýokarda näçe ýazylyp duran bolsa şony alýar-da, awtomat formulanyň içine goýup gitýär. Emma ertir üýtget diýeli, üýtgände näme edýäň? Ýokarda kurs diýip ýazylan zady, şoň bahasyny üýtgedýäň. Awtomat aşakdakylaryň hemmesi özi awtomat üýtgäp gitýär-de. Düşündirip bildimmi? Onda şu define aýratyn bir variable üçin hem ulanyp bolýar-da ýokarda. Koduň içindäki Ýok, variable üçin. Ony bir ýazan soň hiç hili üýtgedip bolanok ony. Variable mysal üçin n san başda nola deňdir, soň ertir alarsyň-da yz ýany aýdarsyň n deňdir 100 diýip 100 üýtgedip bilersiň. Emma define bir gezek başda ýazýaň, başda ýazan hiç üýtgedip bolanok ony. Şo durşuna durýar. Ýagny näme üçin sen san ýazyp emeden wagtda mysal üçin ýa kursly temada geleli 3,5 diýeli dogry dälmi? Her gezek 3,5 3,5 3,5 ýazyp duran wagtda sen kurs diýip ýazýaň ol eýýäm sen hemä sen okap oturan programmany okap oturan adam şu 3,5 diýende şu kursy göz öňünde tutandygyny eýýäm aňýar. Programmany okap otyrka düşünýäňmi? Mhm. Hemem üýtgemeýän bir baha-da. Ulanmanam bilersiň aslynda ony. Ýöne ýaňky ýaly nähili desem, ýaňky üýtgemeýän belli bir konstant bahalar bolsa, şony ýaly edip ýazsaň, hem programma ýazan adam, okan adam üçin düşnükli bolýar. Mysal üçin, şu beren öý işimde barlap görüň, nireler ýaňky ýaly üýtgemeýän zatlar bar, şolary ýazyp bilersiňiz. Bale. Düşünikli. Bolar, sapagymyz şundan ybarat. Indi sapagyň wagty barada. Mysal üçin, 6-njy güni şu wagtlar bolýarmy, bolanokmy? Ýagny başga bir wagt göz öňünde tutýan wagtyňyz barmy? Haçan siz üçin haýsy wagtlar bolsa gowy bolar? Tapawudy ýok diýýäňiz. Ýo, men näme üçin diýip aýdýan? Dogrymy aýtsam, men-ä şu wagta çenli diňe altynjy günler wagtym bardy. Indi finallam boldy, zatlam boldy. Indi şu öňümizdäki hepdeden başlap biraz boşrak wagtym köpräk bolar. Şonuň üçin diýjek bolýanym, eger siz hepdäň içi pylanjy gün. Şu wagtlar bolup biler diýseňiz, o wagta süýşürip bileris-de. Ýagny näçe köpräk adam gatnaşyp biläýjek wagtyny diýip soradym-da. Eý, muny gerek bolsa gruppanyň içinde-de ýazaryn. Bir indi köpçülik altynjy güni her kim işi bolýar-da, boşrak wagt bolanda toý bolar, sadaka bolar. Şo zatlary göz öňünde tutup aýtdym-da. Eger diýjek bolýan bir başgarak wagty göz öňünde tutýan bolsaňyz, ýazyp, köpçülik şo şoňa razy bolsa biz şeýdip üýtgedip bileris. Şony aýtjak boldum-da. Bolar. Diňleýän üçin köp sag boluň. Nesip bolsa, indiki hepdede häzirlikçe 6-njy güni sagat 4-de ýene duşuşalyň. Köp sag boluň.